Assalamu aleyk, Atavatan TV'nin muştaqları. Yine de bizim YouTube kanalımızda ustadlar Atavatan'la gepleşimizde siz bile didarlaşyat. Bugünkü ustad kim? O adatlı mehirli cabalan kakası. Ol eyyam 35 yıldan köprek vaqt veri Türkmen toylarının hizmetine. Ol ömrü bağlığı örlen en çama aydımların aftırı. Yaktın Süleyman'a hem ben biliyordum hava şol aydımı döreci Anoğlu Murat Turdi Türkmenistan'ın halk artisti. Hoş gördük Anoğlu'ya. Sağ ol. Bir de çağıran için uli sağ olsun aydan. Basit kıymalı. Anoğlu'ya ilk soru şundan başlardı ya bizim gepleşimiz internet platforması için niyetlenen. Ne için siz internette aktif değil ve Instagram sayfanız var mı? Gülelek ne hemmemiz şu vaxt bir internet dünyasında şu zamanası diyeceğim moliyası ve ahli ulgamda medisina olsun, iktisadiyet olsun, inni ahli uğurda şu internet ulgamı qati uli orun tutjada şoň üçinem aýdym çytadanlar ölçinem gowudur ol sebebi internetiň üstü bilen daşar döwletdäki döreýän eserleri ýa-da şolaň durmuşy barada bilmek näme täzelikler bardygy o zatlar gowy edil düýünden giremek diýjekkäl sebebi men täzelikleri görmän gowurýan onuň bizim yaşlığımızda o zatlar bolman soň gaty bir girişýän ýöne ulu yaşlygyňam girýän we men sebäbi bir daýdamyz we bolen mara şol giýje ünni şol inni bir telefonum däl planşetinam ýanyna alypdyr da soň giýje ünni gone adamyň bir öz bir howasy bolmaly ýöne gowzat men ýöne ýöredik bilemek sebäbi birazajyk oňa wagtym gerek onuňam şu taýda adamlaryň pikiri soraw bolýar-da, onuň şu zatlara da jogap jogap bermen, onuň wagtyň bolman şoňa jogap bermesen başgaça düşünmekler mümkin. Şoň üçin men çağılym hemmesi şol internet ulgamy bilen baglyysam ýalňyşman sebäbi şolar gowy alyp barýarlar. Ýöne men öz Instagram Sahipaňyz ýok. Sahipamam ýok, Instagramyň nemesem ýok mende. Priложениýasam ýok. Bir imo bar, onam şol saýdanlar täze saýdy ýazdy, şoňa zyňya, onu bilen poçtamma. Elektron poçtamma. Indi şu wagt siziň adyňyzda edil ýaňam bir sahypa gördüm. Diýmek, siziň adyňyzda açylan Instagram sahypalyň hiç siziňki däl. Hiçden biziňki däl, menki däl sebebi men käwradam öz çağalaryna ýa bir ýürüýt adam tutup berýänler bar diýip eşitýänler ýöne men özüm ýöredem o sebebi bir başda şuňala sahypam durup hem aýdymçylarym girip oňa patpsat edenlerine onuň menem ay şu diýdim mara özüň bolmasaň nätan şadam ýöreseken bir Hawa sen bolup jogap berip bilmedi o. Hawa jogap berip bilmeýär ýa onuň şoň üçin men oglanyň üstüne haýyş etdim döwlet barna şol jigim bolsaň jigim kim bolsaň onuň şolar biraz ýazdylar pozuşdylardan in şol sahypany ýapdyrdyňyz. Sahypany ýapda diýdiler özüm bilemek ýöne ondan başga da çykyp durýar da. Hawa sen meşhur bolsaň sen ýyldız bolsaň sen adyňa bir giden sahypalar açy berýärler. Şolar en kyn mesele ýöne. Ýöne şumat men başarsam oňarsaň açmaly. Sebebi özüň bolanda onuň ýankylyk daşynaky nemeler. Olar daşynaklar sen adyňa sahypa ýöredip bilen oklar. Şola bolýan ýöne ýa-da. Men açmamak da hatyr ýa-da. Mehriban tamaşaçylar. Anoğlağa şu wagt internet platformasy üçin niyetlenen ilkinji gepleşigi şu. Geliniňizde men diýsem begenýän we öňkü gepleşiklerimizde tamaşaçylarymyz ýazypdyr. Güläler şu gepleşigi başlangyda ilki hiçniň özü hakynda gürrüň berdiren ok diýerler. Men indi atagelaga ýa akşgaly powalansaň halk tanaýar diýip gürrüň berdirmedim. Tamaşaçylar isleýär biz üçin kanun ikagym özüňiz hakda, maşgalaňyz hakda terjime halyňyz bolýar aýdyp berýän.
Näme özüm 1970-nji ýyl Aşgabat şäherine doğuldum. Onuň mektebi 20-nji orta mektep Aşgabat şäheriniň. Şonu tamamlap, soňam 88-nji ýylda iqtisadiýet we dolanyş öňler biz narkoz diýdik-de. Şol institutuny tamamladym, özüm iqtisadiýetçi. Ýöne aýdymy gaty ir başladym men, sebäbi şoň üçin ýylymam ulurak gelýäni şo 84-nji ýylda şol Ağa, Gurbanow şu halipalar bilen birinji ýazgy edildi. Şo ýazgym halka hödürlendi. Şo ýazgydan soň men şu aýdym bilen baglanyşym şonu başlatdy. Neçe ýaşyňyzda ediniz? 14 ýaşymda. Audio kaseta şey. Audio birinji ýazgy çykanyna iýinçe sesim bar, onuň hiç neme dip şu ol Ağa Bekjanow halipamam anoglu ula adamlaň ady neme müstakillik şoň dakanady şol ýaşyp bolamsam onuň şeýle şo ýazgy şeýle bir gowy ýören soň onuň şu aýdym saz bilen bagly bolup gitdim-de. Ine käbir adamdan soraýarlar da aýdymçylardan özleri ýaşamyldy. Neçe ýyl aýdym aýdýan, haçandan bäri aýdym aýdýan, çağalar bagyndan bäri aýdym aýdýan näde? Ol aýdym aýtdygyň bolan ol. Sen haçan halk ikrar eden gününden aňryny tanamaly. Hakyky. Çağalar bagyndan aýdym aýtmaýanmam. Hemme çağalar Hemme çağada. Olmanna şol Aýaz baba bilen aýdym aýdylar. Onuň diýjek bolýanym men biraz ýerrak bolansoň şoň üçin tejribem dörejilik ýolum uzagrak bolýardy. Şo döwürde ýalňyşmasam bilemok bolýan şol 14-15 ýaş çağan albomy Badyr öýdemi. Şol döwürler şo Tileşke toýuna gidýär. 3'e 4'e çelik. Şonu gidilenne onuň köpsi bilýänne giňem görýän wadyr, atakýan men şo döwürüm galstukly neme daýdym da şol Tileşkäň üstünde. Beýlekiler ol şlopkolum gelýän aýdymçylar bardy. Döwür başgatda bir giň görýänem ýokdy. Ene şo döwürlerim bir tüýsek täzelikler, bir özüňe seretmek, halkyň öňüne çykanda bir azajyk bir omat görelle bolmaly ýan düşünjäme ýokdy. Bolen ýöne bir halkyň öňüne çykanda ýa şol gözellik paýlamaly. Medeniýet bolandyň aýdym aýtmak bolanok da sen egneşiňem ýerýär şoňa özüň alyp barşyňem ýerýär, gürleşiňem. Şoň üçin adamyň özüne bagly bir kän şoň alak toýlarda bolamyzda da bir şeýle köp aýdymçyň kasir edengi biziňki ýuş nimeler sorak berdim de. Men şu wagt bilýän siz şol beýnini baglayan serişdelere özüňizi alyrman, şu wagta ýetdiňiz, özüm ýetkinjek wagtyňyzy girdiňiz toýxana. Ana şondan berdim şu soragy. Bize serede oturan ýaş aýdymçylar ammardyr. Nädip goranmaly? Nädip sen arasda galmaly ruhuňam, bedeniňem? Keypden nädip saklanmaly? Şonuň üçin mara ilki bilen aýdyan aýdymçylar kän, ýöne şonuň içinde şeýle üns berýän daýan bize bir ýaşymyz, ulurak tejribemiz bolansoň, şonuň şo özüni alyp barşyndan şol haýsy ýangy dören, ýangy bir tanalan aýdymçylaň özüni alyp barşynda şo zatlar duýup bolýar da ular. Haýsy ýoldan ýörejek? Hawa şol näme ýykyn edýänligini düşäň, onuň bir azajyk nemeden erimizde biziň borjumyz şo zatlary ilki bilen düşünürmek, ýöne oňardygymyzdan düşünürýär şo zatlarda. Onuň ýene-de ýollaşlaň bolýar-da. Toýa gidýän ýollaşlaň egerde şolar arasda adamlar bolsa, senem arasda bolsaň, onu o taky hiç gara ýokmy? Onu dostun bürgüt bolsa dağlar erter, dostun baýyş bolsa da haraba elter. Şeýlemi? Şeýle bolýar. Inni ýollaşlaňyz ýene-de şu soragy elmen bolat. Atna o soragy idrakda durdy. Hadanlar. Şu wagtynda siz 35 ýyldan gowrak toýxanada diýdim-de, şonça ýyl ýanyňyz bilen toýgatmaýan hadanlaryňyz barmy? Owa, ine şumat Merdan Döwletow. 92-nji ýylda ilkinji gedek şol bir sadanlaň ýerine ýöne menne köp
köplenç uzak işleýärdiler. Näme sadanlar bizde Çalışıp duranlar. şolam gowzat derler. Şu agdy birligiň ýoklugy ýanky bir kollektiv diýär. Şu kollektiwiň içinde bir agdy birlik, fiýle, hormat her bir zadyň öz ýeri we yer bolanyny ýanky belalaram golaýlaşany. Sebäp sen dogun ýalak bolýanda. Onuň çala bir ýerde nämerak bolsa o wagtda ýa sen şoňa bir şey ýonyp barýaňyz-da. O, şon ýalak dogunjugum diýsem bolýa, öz dostum Merdan Döwlet 92-den bäri ölemegem hep kän ýyllar. Onuň Sabir Fakir wady. Türkmenistanyň atgadynyň artisti, Ustad Sadan hem kompozitor. Ana şol adam men bilýän siziň iň ýakyn dostuňyzdy. Jaý cennet bolsun. Haýsy aýdymlar döredipdiňiz? Sabir Zayf ile kän aýdym döretdik. Onuň bir albomy bile işledik doğrulugyna şu Sabir'in aýdymlary. Özüm şol adamda bir gowurýan zadym, häsiýetim barda. Men ýene şumat gidip duran yol Sabir diýenne şunu biledir diýen ol täzelik girdi men gowurýarda. Şu ritmlary bir tüsek bendere diye, o diye, bu diye. Şonu ýaklatlar ullanýar men inte halkymy kabul etme. Biz vermesek halka kim versin, biz başlamalar, şonu etmeler. Diýmek şol tomaşaçyň iýdene düşmeler, öňüne düşmeli. Yani düşünce bilen şeyle adam da täzelik gözläp şoňalak edýän zady. Doğrudan bir näçe wagtlap halk şonu kabul edibileni agyr görýär-de. Indi täze ýolla ol. Ýöne wagtyň geçmegi bilen şol Yomut gıydı ay gözülüm nem. Solaydım Sabir'in dörüden aydımy. Onun näme ýaşlara yol verin, näme gelin gelýär diýip aýdym bardy. Ýadymy Türkmen gözeli. Ýok. Ol däl. Aramyda gör gelin gelýär. He, ol gaty meşhur aýdym. Ben çağa kalmam. Şolaýdym Sabir'in aýdym. Ay umuman kän otaýdy. Türkmen gözelliğini aýdym. 2008-nji ýylda men durmuşdaýym aýdyp durýar. Aýna restoranda. Ýetýänden çykanok. Gaty meşhurlyk gadanan aýdymlaryň biri şol. Ýene bir meşhur aýdymyz bädi. Kepderi. Aşgabatyň içinde haýty badara barsak, ors badar diýär, teke badar diýär. Nira barsaň bir döwür kepderdi. Kimin ilhamy? Özüňiz döretdiňiz. Kepderi aýdymyň bir öz tarih çagasy bar, oň näýlek diýsen, biz albom işläp börs. Albom bolanyny bir näçe aýdymlary studiýada Murat Roziýewiň studiýasyna, onuň öz oglanyň bar, Sabiram bar, şo döwürler o beýlek oglany işläp börs, onuň günne barmaly, ses goýmaly, onuň bolmasa ýene täzeden şol aralykda Şadurdy Alow diýip sen gowtanamallar. Men halipam. Halipaňdyr. Şadurdy jaň etdi maňa. Şumat diýdi Gulzada Hudaýberdiýewa. Gulzada Hudaýberdiýewa näme bir kino düşürip oturdydy, şoňa da diýdi bir aýdym gerek bolan idi. Hakamrat Recep diýdi, goşgusyny gow edip ýa. Ol ýaşy aýdymyzdyr. Ýa. Seredim tamaşaçylar, aýdymyň köp bolsa. İkisi şaşýar. Ýöne men hakyky seň muşdoňyz. Gördüňizmi hem aýdymyňyz ýatdan bilýär. Kepderini biz klip edipdik, maňşa gidip. Göýük atmaly kepderi. Fikirmi karaýsy? Ýadyma düşenok ýöne siz ýalta ödem ilkinji klipiňiz bolmagy makmal şol. Ay şeyle olmam mümkün. Kene klipiňiz ýok dedim. Ýöne şo klip üçin ýaltanman maňşa gidipdiňiz, surat çekipdiňiz. Näme şu kepderi hakda sonra? Kepderi onu doğru. Men şumat köpüne şo ýagyar storyýalar. Ilk ýaş hakda aýdyp berseňiz de. Onu gysga çaýdymda şol jaňet şuňalak goşgusyny iýerdi ýörüýte. Onuň elim allymda ýanky studiýaga gelip diýdim, ýogum diýbilem, kan şuňa bir heň jagaş tapalla diýip bara, ol näme bilen Murat diýip sadanam hatta şoň nemesine ýöne hiňlendim şeýle. Onuň goşga görä, ýoksa men köpülen saat ilki işlenip soň goşgusyny ýadaýap, oňalam bolýar. Ol ýöne muny şo goşga görä hiňlendik garmoniýa diýilýär-de, şol aýdymyň oturjak aşağı düşögi. Düşögini ýazdyk. Şo wagt Gurban gelýär.
Pelwan Halmurat bilen bile studiya gelýärler. Bir aýdyma olaram şu akarjon goýdurmany getip Bah Kurwanjan geldiňmi aýtyna kakras bolduň diýip onam akarjon goýduňuz. Günü şu taýda Kurwanyna nauşnik giydirip mene maýnaň bärtinde dur aýna demedip Görýän Hudaýyň gudraty ol. Şo goşgyň şonýaly aýdym bolmak üçin özi ýol açýar. Şol onu biz döretdik diýmeli öz döredi. Ahdan gelýärdi. Tebe şu taýda ýene bir neme barda. Men jaňa meçek boldum. Faýowan. O zonçykda. O men öň soň Sözleri agyr. Agyr sözler bir tüýsek o döwürçi inni her kim faýowan milýar. Ol wagt gadim arasy edebi dillak sözlemeden köpsini bilmeýän demem wagtlarda onuň bir tüýsek aýdymda faýowan bir tüýsek dämeýdi diýip aý borlaýsym aýdyn bir başymda myrgy oýun men ol aýdym gow bolaram öýdüm. Ine şakır şukur yazdıkdan nemesini bir özüňem sablaşdyr diýdim Kurwanam nemesini çalla akordeon çalla. Işeýdibem neme berdim bolin giýje birde maňa şadurçaň edýär. Anşan munara yerine düşürüpsün diýem menem bir. Ay bolýala yerine düşürmäldi diýip. Ine şeýdip şu bir kinoda ullanylar men dogry aýtdym şu. Tele ýaýlamanda serial bolaýmasa şol. Men şu kinony gördüm diýsem ýalançy. Ýöne olaýdym onuň ýaşatmalar, onuň halkyň içinde ýerine ýetirip başladyk bol şolaýdym. O meşgullyk gadan. Gat meşgullyk gadan. Nire barsaň ýaýar ýa-da indi kepteri. Kepteri hatda. Ol nemesine 2008 klipini bile işletdi. Sen nemäň oýunçy? Meniň inisiatiwam boýunça. Ýa-da ol klip alınmaz dogry aýtdym. Onuň olaýdym bir ýaş jowanyň toýuna ýadylan aýdym. Owadan ýöne. Goýasmany. O asl manysy boýunça da owadan. Kepter aslında parahatçylygyň simwolu. Siz şonu kepter sözüne mödüm o şoňalyk bir tüýsek adama birden ilham gelýär diýilýär. Onda siz aýdym bolup doglanym san bolmaly. Ýüzüňizde öwmege gow däl bolýar. Ya, hem aýdymsam deme şoňalykdyrla bolýany. Näse edip şol kepter aýdym onuň. Şu wagt meşhur aýdymdan hakda da botyr. 1992-nji ýyl. Hitrovka diýerler. Kuybuşev köçü di 60-njy jaý. Men daim öýlenýär. Menem 7 ýaşymda. Siziň ýakdyň Süleyman men aýdymyňda millet garaşyp dinleýärdi. Siziň hem küdür saçlaryňyz bardy. Ýadymdan çykan ok. Şol aýdymda näme üçin Süleymany, anaglyny, anuşy döwrany däl Süleymany ýakdyňyz? Edir solat sot aýda bar ýazylyp dur, karşı şok gelişip dur da, ýoksa birine ýörüýtülep ýazylan hem däl şol aýdym. Bagda alma bişipdir, täbir beripdir. Şoňalyk ýakdyň Süleymany. Näçe ýyl 92-nji ýyl döretdimi? Şo bara ay şo töwerekdirler. Häzir etşenli toýlarda iň köp aýdan aýdymyz gerek? Ay edir şu wagtlarda ýöne köplen çykaýşdy diýip. Men ýa-da filmde ulanamdy. Şol aýdymy. Size şol aýdym o klip edelim diýemde. Şol film gitdi bolup tomoşaçylar Rus diline nostalgiýa bolýarda. Gülälek bir 90-njy ýyllara doladyň diýdiler. Inni aýdymlaryň ömrü hakda aýdamyzdy. Nädip şeýli ömrü uzak, hiç açan ölmeýän aýdymlary döretmeň syry nämedi? Umuman aýdymy bir adamın döredeni onu bellep geçeli aýdym döredýän men özü men doğru hata edemez. Sağdı maslahatlaşılıyor. Özün taptım diýende de o bolany ol. Sağdanna işlemeli doğru değil mi? Onun goşgusuna mara bir howlup özüm ýazýan ýöne oňorsaň şahirler bilen işleşmeli. İlki bilen şu öz kärini söýmeli. Söýmeli ýanym ideýany işiňden mara birinji bilen hiç haçan şu aýdymçy men size gow aýdym aýdyp berjek diýse. Häzir men size täze bir gow aýdym getirdim şonu aýdyp berjek diýse. Men bir şuma şeýle gow aýdym çykardym diýse şol aýdymçyň ömrü gün gysgalar. Sebäbi on diýip bolanok. Onu halk diýbiler. Ýöne sen hiç haçan şu ideýany işiňden doly neme bolmaly.
Göwnüň ýetse bolanokdan. Bolanok. Samokritiçni tökman adama gerek. İdeýän käriňe de şonda. Tanqidi göz bile seretmeli. Hawa sebäbi hökman onun gowy bolýarda islam zadyna şu bulgur ýasasy owadan ýasalypdyr diýen ýöne mundan owadan etip bolýar şonu. Ha, mundan gowy bolupdyr diýende inniki ondan gowy bolup bilýär. Şoň üçin mudama pesperlik şu edýän işini öwmeklik ýa özüň öwmeklik ine şol sungot işgärine gelişen häsiýetler. Kimde şu berlen bolsa, şu sungodyň içinde ýaşamaly adam bolsa, şol hiç haçan ýylyňam edýän işine at takma, öz işini mudama tanqidlar. Ine şu tanqidyň bilenem men pikir edýän aýdymlaň ýaşamagy ýene-de kalbyňdan aýtmak, süýüp aýtmak. Şol aýdyma häsiýet bermek. Ne? Şu häsiýet bermek diýilýän zat ol bar, okap alynanok, notan eliň alanda da o häsiýet ýazylanok da ýeri ýok häsiýetde. O sowat öwredilýän zatlar. Ýok, ol tebiği zat. Onu käbir diýär ne plan aýdym, diňledim bir gözüme ýaşaýlandy. Ne? Kä şol onu häsiýeti berip bilipdir, ne? Şo goşgusyna da sadyna da. Men şeýle düşünýän, şoň üçin umuman her bir käriň öz bir okuy var adamlar bolanyny o eserler hem töreýär, uzak olmaýaşy, helki soraňyz jogap. Aýdymlaňyz hakyny gurmedip otýarys. Aýdymlaňyzyň ömrüniň uzaklygyny dinleýijilerimiz bilýär. Şuň gün siziň aýdymlaňyzy halka ýatdan bilýär. Ýöne aýdymçylaryň gaty köpüsi ýerine ýetirýär. Hem aýdymçyň repertuaryna siziň aýdymlaňyz bar diýen ýaly. Özüňiz siziň aýdymňyzy kim ýerine ýetireni arkaýyn oturup dinleýäňiz. Häzir oglanlar gaty görer ondan. Yok. Ya hemmesini kinem gowy bar ýani. Yok, kelime kakda däl. Ýöne siziň siýliňiz barda. Doğru. Öz aýdymlamy umuman kanagatlanýaryp beter şol özümkinden hem gowy görüp dinlemegem bolan bir lezzet. Şol ýaly ýerine ýetirip bilýän barmy? Bar, Emra bar. Onun Emra Recepov. Ýoksa tembir diýip bir zat barda. Hawa. Ene Jeňdäl kiňiňki. men tembir magabat gelýän aýdymçy gaty azat. Ol gaty ýokarda şeýle gerek. Ol ýokarlykdan hem dälenin hawa heme bir azajyga beýikden şumat men Emra bilen bile duyet aýtjak bolsam uly problema da. Men tonum başga, onku başga. Onuň ýöne şo şeýle bir özçe ýerine ýetirýär da. Arassaça uwdan etip ýerine ýetirýär bolýan. Şulaydym ýene özüme aýt başlaýyn ne diýdir ýa bara. Ol diňe Emra däl umuman bar ne özjigim bar. Şoň tembir nime diýär ýöne ýygyrak ol. Menem on meylis bara bradaçyk ne özümizem çağılykdan başlap girişip özümi nimetden bolanokda sahny üçin. Öz etseg o şonu. Häzir şonu ýüzüni açdyrybam bar. Ýöne şol özü açylsa wagty geler diýäňiz-de. Wagty geler o. Onu umuman hemmeten gowy ýerine ýetirýärler, soraýarlar esasda. Indi aýdymçy bilen başyň arasynda tapawut barmy? Men öz pikirimi aýdaýyn, sebäbi her bir milletde Kazaklarda ýörüýte öz domburasyny aýdýan aýdymçylaryň ady bar, dogrymy? Ýene men Azerbaýjanlarda çayxana diýen öz ýollar bar. O türkalar gönümen şahir hökmüne rep. Odanlama diýär, fana waç nimeli. Destançylar ýaly. Her milletde milli zatlar bar da. Ene şo milli zatlaryň birim ýanky türkmeniň bagşy diýen düşünjesini men diňe eline goşa dutar. Gıcık, anırdan gelýän halk aýdymlanmaz. Aftyry ýok, ýöne bagşylaň sesinden aýdymyndan şu güneçen gelen ýol ine şol bagşylyk ýol diýip düşünýär. Aýdymçy bolanyny aýdymçy hem aýdymaydy biler. Halk aýdymyny ýerine ýetirbiler, operany ýerine ýetirbiler, estradany. Şoň üçin tapawdy biz şu bagşy sözüni gaty astronomlar. Ana men şoň tarapdarda, ana gulagy. Sebäbi hemmesine bagşym diýip ýüzlenýärler. Ol eýen bir tüsek enlik bolup gidipdir ýöne
Mene garayfa sakıcep bar fa ina şumat yaşı paragat bak kıyas va ina şulara bağışım diysen gelşerdir orada. Yani bir yaş estrada nime aydıp görene bağışım diysen yan burada ol yerine düşene. Halı bile palasın. Aydım çim değil ne aydım çıkıp kera oğlum. Düşünük yerine düşürüp aydıp verdiniz ta oğlum. İnne ana ulağa. Nasiden iki kıydığınız tügöleme durmuşa çıktı. Allah nazarlardan orasın baba oğlunuz. Öz kıyılarınızın toyunu kimlere ayıttırdınız toydu? Birinci toyumdara Nazir bilen Parahat. Nazir Habibov Parahat Amanur deyip. Sizin isleğiniz boyunca mı ya çağılarınızın isleği boyunca? Yo umuman var çağılar edil o temaken koşulanoklar da bekler onun sonra saylavam derlerinin şunalak nemedem de toy diyen basım şeyle diyem de biz durup verelim. Onun beyle kaydımçılarım toya çağırılı geldiler. İkinci toyunuzda? İkinci toyda Himra Recep esası neme fadanlar bilen durdu. Onun yani iki toyumda da şahunslar vardı. Yok ikincide de vardı. Sen vardın ha ikisinde de? O ikisinde de vardım. Gül zamanına son kadar şahunslarım vardı onunla. Solar umuman hem... İnni toyun bedeli bağışı diyorlar. Alaşacağınız mı? Ay umuman 50 götürüm bağışa bağlım kayıcan. Şovhunu. Şovhunu. Teve toy demek ne ama şu tayda şovhun olmalı, şartlanmalı. Şartlanım kim paylap bile? Aydımça sağdanlar ilk kovam diktirler. Toyun tamadı. Oğlunuz hakkında aydıp verayın. Adına oğaz koyupsunuz. Özünüz aydıma sağda yanak koydunuz şeyle mi? Neçe yaşında? 2005 yılda doğulun, anne 10. sınıf doktor oturuyor. Onun bir iki kıydım, onun 10 yıl araları var da. Oğlunuz öyle kıydım. İkinci kıydım bilen, oğlumun arası 10 yaş. Onun oğlu karışılıp nemedemizde Türkmen ırımçı var, hemen ödümem ırımçırak. Onun bir ay ayarlığım oğlu olyam, mi deyip ben o zatlara neme demok hiç ananamo palçı. Ay diye bir nimeti oğlu öyle ödüm üt gözüme muhattak ya deydi neme deydi diye olin mara aynı. Ananmadınız? Ananamo da onun bolonun son mara solum deydi olin bir üt gözü tapayır ne deyip söyledim. Men şeyle adını o dönmöryen o alcanın. Sebebi sizin oğlunuz da 4-5 yaşadım. O Türkmen oğal teleyleme döredilipti. Benim sizi gepleşige çağırıptım. Şonna aydanızda hayran kalım oğlumun adı oğal diyenizde. Adını eye bolsun. Sağ ol. O hemişe oğlunuzda çağıcıklığın oğalı yanlansın nursun. İnne ocak diyen gurruna gelemizde. Vatan söýjüligi çağalarında nädip öwretmeli, nädip şonu kämilleşdirmeli şo duýguny vatan söýjüligi çağada. Vatan söýjülik ilk bilen özüňde şo duýgu güýçli bolmaly. Şol awra watana bolan söýgüň senden joşup durmaly. Şonu sen öz çağalaryň kabul edýär-de sen näle şu näle gowy duýgulary bermän onu oturup öwretmekde däl öz hereketiň bilen umuman çağalara şu watanyň gymmatlygyny her türlü usul bilen düşünürjek bolmaly. Şu ocak diýilenne bulalak özüň kirep gördi näşme bir Türkmenistan döwleti. Öz maşgalaňa marketçik döwlet de. Sen şol maşgalaň söýsen watanyň söýýän. Watan söýsen öz maşgalaňam söýýän. İkisi şo bir zatda diňe ulwakçy görnüş. Awa şu öz maşgalaňda da kakaň öz ornu bolmaly, ejeň öz ornu bolmaly. Çağalaňa da sen terbiýäni ol oturup ýazdyryp terbiýe berilen otda görelli bilen bermeli. Şu zatlar onun çağalaňyň özüne de bagly bir azajyk şol daş töweregine ýaş galar. Şol daş töweregine de özüň bir azajyk bir Ondan çağalaň ýagny dostuna, jorasyna
Seriýaňyz da şeýlemi? Azykany berilýär sebäbi öz urnuda goýbermeler sebäbi bir türkmençilik nemesi var ne ýaşaga da giýjirek gelse şonu ýöne hiç gaçan bizim öýümizde gıygırılıp çağa da düşündürülen o. Dine sol neme bilen ne? Gürleşmek. Beter sol eden zadına öz utanaryalık etmen, öz bir usulu var da onu şu nemetmedi o innetmeyin, ne deyip. Sebebi men bir mektepte urunum bir zadı gurun veren. Bizde Faye Mamedovna deyip bir Türkmenli edebiyattan muallimimiz vardı. Sol nemede bizim okan öwrümüz 80-nji ýyldan başy bolan soň onuň gyýjaşlary bir surata düşmäne soň gidýärler bir bayramçylyklar bolsa onuň giňip gelýärler-de onuň o ökçül köwüşi gelýärler şo döwrüm bar onuň taşlaryny stay şeýle bolsa neme dakışdyryp bir şoň sapagyndan hemmek çekinýärdi ýöne ýeke adama sitini nemeden aýalam däl ol hakyky pedagog. Ondan soň alak otyrsor giýýän tişina mydama şu ümsümlik ödüm oturan şeýle ýöne giýýäniň men filan otyrdy. Ondan giýýä bolen tırp edip elliki ujuny ýörese de sesi istilýär da ýokçaň dedi. Otyr ondan neme diýärden plani we diye çıkay dostlar diye bir şey yaplar oğlum yine çıkanla yankıyalık çalatır yazıya ne menen men niye oğlum ya men şuun mektebe ökçeli köwüş giyip geldim. İnistayda başlaşım yani öyle solon sonra oğlum doğruca berekella diye geçen yerin öz yazan dadında netice çıkaray diye de. Aşol gıygıran olsa şol innik edegem ederdi. Son etmeye gören şol her bir adamın öz çağası bilenem şu mektebinde muallim olsa sen öýüňde özüň muallim bolman maşallah onuň ýankyýalyk ýollary bilen diňe bir gowy ýollar bilen bir kitapda şunu okapdym da ýöne rusça. Ol şey dedi, железная рука и бархатные перчатки dedi. Yankı sizin aydan zadyňyz hakykatdan polotdan el, mahmallan ellik diýär-de. Şo boldy da. Iň nemesem şol, güýçlisem şol bolýar. Ony madam basaran o. O gaty kıyın da. Oňa sen polotdan häsiýetiň bolmaly içinde. Onuň siz şonu başarýaňyzmy? Ya aýna genjem başarýarmy? Yok, men başarýan. Berekella. Indi aýna genjem diýende, mehriban tamaşaçylar men size aýdyp bereýin. Näme diýär? Her üstünlüğe yeten erkek kişiň akıllı paýhasly zenan vardır diýär. Mehriban tamaşaçylar men size arkaýyn aýdyp biljek, siziň söýgüli aýdymçyňyzyň hakykatdan şol aýdymlarda wasfy ýetirilip bolajak maşgalasy bar. Töweleme. Indi maşgala o jok bilen bagly şeýle sowal berjeksiz. Tağam taýýarlap bilýäňizmi? Ine şu ağırlı soru diýýärdi. Wow, sebebi umuman aýna aýalym öýde çül bolan soň näme ýoksa bilimem bar, nemesem ýöne şu zenan maşgalan öýde oturanlary esasy çağalaryna, adamsyna terbiýe bilen şoňa özü ul işde. Ul iş onuň mudama şu hukman tagamlar, taýinler bir ýeri gidip barýan bolsalar amma taýinnak goýýar-da. Taýinjyk üstü ýapylgydy. Awal ýöne alyp ýa mikrovalnovka salap ýyldip neme daýmeli ýa-da şoňalak hemme nemesi. Onuň şoň üçin bolaýmasa men dogry aýtsam gaty gyssansam heýenek çek onam ýaňy öwrendim. Neme iň tüýji bişirýän tagam haýky tagam? Umuman balykly palaw bilýänmi şu Azerbaýjanyň palaw diýär. Azerbaýjanyň şirýän nemesi. Nohut adam goşup edýärler. Nohut nemetini aýratyny diýerler. Nohutyny aýrgaýna diýerler. Owal. Ondan şol astrina ýa belogan bölek nemesinden filetinden. Biz her täze ýylla şonu etdirýän, gelýän mihmanlar dok gelýärdi.
Benim de ýeňil palaw şu diýänne berýärmi çyndanam ýýerler de şonu. Hawa aslında agat tawuk bile balygyny ti ýeňil et hasaplanýar. Doğru da. Ana jemin siji tagamlaryndan känik görenlerin ellerine taglap. Inni esasy size bir berjek sowalym türkmeniň milli häsiýetine suratlandyryň diýseler näme diýerdiňiz? Onun için näme häsiýetlerme üçin türkmeniň esasy hiç bir millette mena badyr öýdemek şu dine garaýşy, şonuň berja edilşi, şu zatlarym türkmeniň aýratynlygy diýip aýtjak. Täze köp ýurtlarda bolluk da welin şonu bizimkiler fanatizm bilen niýlerde türkmençe näme bolar? Aşyklyk. Aşyklyk derejesine edýän işlerini bizimkiler özüm bir gowzada mudama nime ymtylýan halk. Bunun şol mertlik bir edermenlik. Onda şeýle bolýardy. Edermen, gaýdysyz we islamy söýýän millet. O dinni söýýän millet. Dinni söýýän millet. Inni şeýle sowal. Siz üçin puly gazanmak kynmy saklamak? Ejem pahyr diýerkä ilkä kän bir toýa giden misläni o döwür buňalyk däldi. Gorkully o gijede mara etmeli bolsa birde gijen ýaryna köp berde şu sürjülemizin uklayan wagtlar bolýardy, ýoldan çykýan wagtlar. Onuň ejem pahyr ýatmady da şu daş ýola gitme oglum. Okumagyma da ejem sebäp boldy. Sen bu aýdym kär dälýärdi. O döwürler neme uzak aýtmarsyň sana kär gerek diýip ondan sonra eje näme duýgur bolýar, onuň mudama onuň bir oturup ýöri töläp neme däller şoň bir aýdan käbir zatlary şuma da maňda durda. Eje bolýar sen 70 ýaşly bol. Sen hemişe çağı ejeňe ejeňe çağı bolýan şola bolmasa da mudama şu hakydaňda şolary mudama ýatlap gelýärdi adam. Ondan son diýetde ilki bilene oğlum şu pulu kovalaşmağın. Allah berdim deyip berse şoğudur. Şonu ödüňe çağılan bilen iýbisten kän zat tökman näller. Berenne ırsky berdim deyip bersin niýede. Irsgaly bile bersin. Irsgaly bilen bersin. Ondan şu toýa gidýänsiň diýetde. Şu sadanlara gidýän şolun man şolun hakyny bergin olar çağı ekleýänler diýip. Hakyny mi? İýmeklikden hem däller şumat men şeýle bir tanşym sen toýuňa barsam men şu oglanyň pul bermem. Ödüň muhtaçsaň. Özüm de umuman muht bolanlar da şu oglanlar işleşenden hemmesi bilýänler şu zatlary. Ya şol ejemiň wesiýetde öwrenme. Şu ödüň alma. Gerek bolsa ödüň dönmerýärne şolary. Ýollaşyň hakyny alýar. Yok, ben bergin niýetde. Görem, enata helki terbiýemiziň gurrun dowamy bolýar şu zatlar. Ejeden kakadan gerekde. Ejeden kakadan gerek. Indi ırsgal hakda aýtdyňyz da. Siz özüňizi ırsgally bir adam hasaplaýaňyzmy? Irsgally adam şu maşgalaň eklep bilseň, iýjegiň, geýjegiň, umuman bir durmuşda ulu zatlarym dälenip esasy zatlar bolup duran adam hemmedem ırsgallygy näme getirýär onu? Irsgallyk adamyň häsiýeti şu zady özüne çekýän bolaýmasyn? Kyskançlyk getirip bilermi ırsgallygy? Güýeriplik, kyskançlyk, onuň bedenevsizlik diýilýärmi näme? Doýmaz olmaz. Şu zatlaryň netijesinde ırsgallyk bagymka diýip düşünýän. Size Allah zihin veripdir. Şol zihiniňiz bilen dören aýdymlaňyzdan mene şeýle bir bereketli we ırsgally hasaplaýan. Çünki şu gün ýaş oglan gyzlar toý tutanda ana oglum rahatdyr diýip toýuny görmegi arzu edýär. Şoň özi mene iň uly hormat we iň näme ýigtilmeýän bir ırsgal hasaplaýan. Allah nazarlardan gorasyn. Irsgalyňyz hiç açan kemelmesin. Inni
sözümizin ahyrına sowgadymyz bar. Biz şu gepleşigimiziň himayetkäri, Makul Hyzmat Terjime Merkezi, onuň Makul sözlük applikasiýasy Atawatan Türkmenistan adly halkara jurnalymyz. Şoň üçin näme aýdymçy üçin iň zerurat uky diýdi-de. Ategellaga. Uky ýatdyjy. Ýollaydy. Wagtyň bolsa gowy Awa. Sağ olun. Aha, netiwetden sowgadyňyz. Indi sözüňiziň ahyrynda biziň tomaşaçylarymyza, türkmen halkyna, biziň tomaşaçylarymyz esasen ýurduň çäginden daşynda ýaşaýan türkmenler, okap gören oglan gyýlar hemişe tezkürlerde ýazýarlar kedil edip gördük diýip. Şoň üçin şu wagtda bu tarapy Müsir, o tarapy Orsiýadyň Sibiri diýip bolar. Seredip oturanlar näme aýdasyňyz gelýär? İlki bilen ýene bir ýola sağ olun çağıranınız için veya gelmekten bir ilki ayna tapıp bersulan gepleşigini bir bölüğünü gördüm. Bir baryan yerini bilip barsan da onun umuman Türkmenin şeyle köp döwletlerde türkmenler ýaşaýar. Wagtlaryny ýaşap börenem bar. Okuýanlarymyzam kän ýaş. Biz daşary ýurda gidýäkä, şolar bilen duşýan wagtlarymyz bolýatda, şol konsertden soň ýürüýte bir çağıryp şol talipler bilen duşýar. Ene şolaň hemmesine ählisine işlerine üstünlük, okuwlaryna şu okumasa da öz için okusa da talipler. Şoň üçin şu okap özüne peýda galanmaklaryny arzu edýän sebäbi okuwuň, ilmiň aňyrty ýok da, şo näçe köp bilseň, gowy lukman bolsun, gowy muallim bolsun, inżinier bolsun. Şoň ýaly gowy ýaşlamady ýurdumyza gelip, onu da şeýle ýurdumyzda mehriban arkadaşymyz näýlik işleri, näýlik dereceleri bize ýetirdi. Onun yeni bir gençlik sol arkadaşımızın dowamaty, arkadaş serdarymyz şu wagt gysga wagtyň içinde näýlik lukmançylyk uğur boýunça edilýän işler, guruluş boýunça, umuman owa hojalyk boýunça iýje ünni halkyň hal ýagdaý üçin elmidama hyzmat edýär, öz işlerini durmuşa geçirýär. Jan sag ömür uzak bolsun sebäbi agzyr halky saklamak, onu da bir öz aýratynymyzy dünýäýe ýaymak, bu zatlar uly zatlar. Şoň üçin mehriban arkadaşymyza da, arkadaş serdarymyza da işine üstünlük, janyň sag ömrüniň uzak bolmagy, maşgala we dançylygyny tüýsürümden arzu edýän ähli türkmen şu wagt tomaşa edip oturan adamlaryň ojagyny elmidama bag tojagy ýalawlap ýan dursun. Canlar sağ, ömürleri uzak bolsun. Atawatan Türkmenistan'a sagaman dolanyp geljek ýaşlara da ýurdumyzy ösdürmekde uly ýollary, uly dereceleri arzu edýär. Amin, amin. Aýdanlygyňyz gelsin. Owadan aýdymlar, owadan ýurdumyzda ýanglanyp dursun. Hoş sağ bolun watandaşlar. Live bir hepdeden Atawatan TV'de YouTube kanalymyzda duşýar. Sağ olun.